Näs falaktır olsun, näme iňiste berin aýtdyk. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme zadylaryň üçin näme zadysyndan açmaklyk üçin uradylar näme doga we her bir zadylanyň näme ýa-da her bir Allah'dan belalardan şerlerden goranmak üçin eden okan dogaty näme şundan gowdoga in gowan näme ayet sıra şu ayetler. Kul a'udhu bi rabbil falaq. Kul näme kul aýtdymet a'udhu. Senden goramaklygy talep edýärin näme a'udhu. Senden kömek sorayan näme kul a'udhu. Ayt men senden kömek sorayan bi rabbil falaq. Kömek sorayan kim? Bi rabbil falaq. Falaqın Rabbi. Falaq näme? Ýerden daň. Yani daňy atyran Rabdan näme? Kömek sorayanny. Näme munasabaty bar? Daňy atyran Rabdan kömek sorayan näme? Yani daň atandan gün watynça arasynda näme erbetlikler bolýan bolsa ey Rabbim men näme şu erbetliklerden gora diýmek. Sebäpden näme? Adamyň güni iki bölekden bar. Şunuňmy? Bir bölek günnüz, bir bölek magşam. Günnüz hatanmasdy daň atmakdan. Agşam hatanmasdy gün watmakdan. Şoň üçin näme? Güni dogran, daňy atyran Rabdan näme sora diýe, näme sora diýe, daň atandan soň gün watynça näme erbetlikler, näme şerler bolýan bolsa, ey Rabbim meni gora bitdi. Min şerri ma halaq ondan başgada. Näme Allah'ın mahlukatlar, yaradan zatlar bolsa, o şolardan näme ziyanlar çykybilýän bolsa, bolubilýän bolsa, meni ey Allah'ım şolaň maňa ziyanlarynyň, şerleriniň näme yetmekliginden näme gora diýdi. Yani näme şu falaq aýtdy sebäpli näme bunun esasy dolan patýanyny daň näme bun daň atyp bun batmaklykdan bolýar. Näme diýe daň atandan soň ey daňy attyran Rabb meni daň atandan soň boljak ziyandan şerleň bardyndan gora oşo sanyda min şerri ma halaq oşo sanyda ma halaq näme yaradan bolsa näme şo zatlarda ziyan maňa ýetjek bolsa men şo zatlaryň näme ziyanyndan gora. Sonra näme diýär? Ve min şerri gasiqin iza waqab. Gasiq näme? Leyl, gije. Gasiq gije. Garanqy. Waqab näme? Batmak. Batmak, giyirmek. Gije giyýär. Ve şo sanyda näme? Gasiq batandan soň, yani gije batandan soň, gije düşenden soň näme? Daň atýança näme şerler bolýan bolsa, näme ziyanlar bolýan bolsa, näme erbetlikler bar bolsa, şo ziyanlardan, şo erbetliklerden näme meni gora diýdi. Falakda näme diýdi? Gün dogup näme? Agşam batynça. Soň näme diýdi? Bundan başga-da näme mahlukatlardan ziyan çykybilýän bolsa, şo zatdan ziyandan gora. Soň näme? Oşo sany näme? Gasyp batandan soň, waqap bolan soň, yani gije düşenden soň. Şunun garanqy gatandan soň näme ziyanlar, näme şerler bar bolsa şo zatdan men gora. Ve min şerrin neffatat fil uqad. Neffatat näme? Dogalara erbet demüfleyen zady boýlar. Neffatat nefs diýmek üflemek, üflemek. Dem salmak. Neffatat dem salmak. Dem salyan ayallar neffatat. Dem salyan ayallar kime diýjek bolar? Zady boýa ayallar. Sebäpden näme? Ýagşy doga etseňem, erbet doga etseňem näme dem salny. Şu Kur'an okuyan näme? Çüfet näme? Dem saly sebäpden Allah Taala adamyň deminde de täsir bar. Şunu planyň demi düşýär diýendirler. Şoňlar. Edil şoňa ýagşy dogada demi düşýän adam bolşalyk, zadyda da näme tapawut. Käbir zady boýun demi gater betişýär. Zadylarny ter faktyra ýa öldürä ýa käbir zady boýun üt goşuk. Ýöne näme üçin bärde jenski rotda getirdi? Sizin köpülen zady boýçylyk biligişlik etkenler aýallar bolýar. Şunmy? Awa neffatat. Asly näfitatun. Bu neffatat näme? Zady etýän aýallaryň deminden. Uqat näme? Dumalar. Uqat duma. Sizin näme zady edenlerine sapak duwup näme? Şo duma hafa demlerini salýarlar. Ve dumalara näme? Dem salyan zady way ayarlaňam şerrinden meni gora bitnäme Allah'dan näme sora diýer. Näçe jenskiri sebäpden näme ayarlar kemakıl dine qılýar. Şunu kemakıl dini kim dik getirýär. Şoň şu näme
Köpülen şeytan birinci bilen näme ayallary azdyrýar, ayallar oýnaýar. Şoň şu näme jady oýlan, watlan içinde esasy köpsi ayallardan bolýar. Öyle bärde diňe ayallarynda erkeklerim giri. Erkek jady oýan bolsa näme Allah'ım bizi şolaň şerden goru diýer. Näme üçin ayal getirdi? Köpçülik şolary bolan üçin adam şolaň üçin getirdi. Wa min şerri hasidin iza hasad. Wa şofa'na näme? Hasidin içgaran görüýüňe näme? Hasadinden, içgaraçylygyndan, görüýüklüginden näme? Meni goru diýip näme? Hemmalaryň Rabbyndan, hemmalaryň yaradan Halykdan näme? Kömek sorar diýip, pena sorar diýip, şoňa sığynýar. Hasid fa'il, içgara. Içgaraçylyk, görüýüpçilik etýän. Hasadam näme? Iza hasada fi'l madi. Hasadna içgaraçylyk etse, ya bir görüýüpçilik etse, şoň içgaraçylygyny görüýüpçilik maňa ýetirme. Meni şoň içgaraçylygyny görüýüpçiligini goru, men saňa sığynýan şoň şerdinden. Bular näme? Salagyň tefsiri.